Deccalın tanıyacak bolsak bir näçe alamatlaryny diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Bir olokon inki ma'ruf deccaly tanymanyň alamaty ki hiç wagt basyryp da bilmeýär halykdan bir özüniň kördügi. Deccalyň bir özü bar, kän işleýändirsiňiz. İki özü de bar, ýöne bir özü kör. Peýgamberimiz aýdýar: "Ala innal masihad dajjal a'waru 'aynil yumna ka'anna 'aynahu 'inabatun tafiya", rawahu'l Buhari. Deccalyň sağ gözü kör diýipdir Peýgamberimiz. Sağ gözü bir etdäni ewünne bolup, kullen diýdini alyp gözüni kör etipdir Deccalyň. Bir eynehu maňlay adam maňlay näzir sap. Şu göz tarafta sapça et bolup durajak ýöne. Sol gözü wa o da zeýifrak görjek. Sağ gözü eynehu bir däni üzüm ýaly tüm bolup çykyp durjak diýýär. Ýöne et bolup gözüň özü ýok. İkilenci alamaty da mektubun beyne ayneyhi kafir, rawahu'l Buhari. Deccalyň iki gözüniň arasynda da kelimeye kafir ýazyklydyr diýipdir Peýgamberimiz. Ya bir näçe rivayete görä 3 tane harf ýazykly. K, F, R. Yani ýene de kafara, kafir boldy diýdik da. Hulasy küfür kelimesi maňlaýynda mohr urugly diýipdir. Şondan da tanyp bilersiňiz Deccalmy başgadygyny diýipdir. Maňlaýyny ýazykly kafirdygy diýipdir. Ýene de huwa aqimun la yuladu lah. Deccal ogulgysyz adam boljak, ferzensiz adam boljak, aqim boljak. Amma on etjegi işi näme? Her zamanla peýgamberleriň ummatyny gorkydyp geçişi we hatda biziň peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemde bigat aýdyp geçipdir Deccalyň fitneti, afety, belasyndan. Deccalyň etjegi işi özüne däni men Hudaý diýip başlajak diýipdir. Iddia-i ilahiyyet etjek diýipdir. Ulukon afetdigi şo. Amma peýgamberimiz aýdýar: Deccalyň däni men peýgamber diýse de inanmaň diýipdir. Men Hudaý diýse de inanmaň diýipdir. O näme diýip? Son peýgamber diýse aşkara bilen men siziň ahirin peýgamberiňiz, menden sonra peýgamber geljek diýipdir. Biz on kefi yalan bolar diýipdir. Eger Hudaý da diýse innallaha tebaraka we taala leysa bi'awar. Hudaý Taalanyň gözü körden kim diýipdir? Hi körden de Hudaý boljakmy diýipdir. Deccalyň bir gözü kör adam diýipdir. Hudaý bolýan adamyň hi gözü kör boljakmy, bir naqys boljakmy diýipdir. Hudaý hemme zatdan biniyaz bolup, hemme zatdan kamil bolmalanmagy. Amma Deccalyň bir gözü kör boljak Hudaý diýdi, şondan belli diýipdir peýgamberimiz. Hemde bir rivayete görä Deccal afjah boljak diýär. Bir aýagy paýtykrak boljak. Paýtyk adamdan Hudaý boljakmy diýipdir peýgamberimiz. Ýöne onna da işte ewde gurrunlar geler, hey ora uly milletdäni Deccal Hudaý diýip de Hudaý saklasyn, şoň ýedine düşekler. Deccal ýöne haýsy kim kan bir belli bir adammy? Bu moratda hiç kimdäni belli bir gurrun aýtmapdyr. Hatta Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme de Deccalyň hakykat kimdigini Peýgamberimize de wahyu ilham bolmapdyr. Hatta Peýgamberimiz öz zamanyny da gelermi hadip gorkýanmyşdyk. Yani sahabalaryny gorkydýanmyşdyk. Ohum ýöne aýdýanmyşdyk, eger men bam ogam gelse, onu gorkup ýörmäň, men siziň öwüňizde duraryn Deccalyň öwünde diýanmyşdyk. Amma men uly gorkym, men gidemden soňram gelse näme derin diýip gaýgyrýanlypdyr peýgamberimiz. Ummatynyň ýagdaýy näzirek bolar karşı Deccal gelen zamanyny diýip peýgamberimiz uly gaýgyrşamışdy.
bir näçe riwayetlarda Peygamberimizin zamanında bir İbn Sayyad diýip bir Yahudi adam barmışdyk. Deccal şu diýipdi bir näçe riwayetlerde ba. Peygamberimize aýdypdyrlar, ya Rasulullah, falan owada bir oglanjyk ba, bir özü kör, ayağda paytıqraq, kimlerden? Özü Yahudilerden nepdirler. Deccal Yahudilerin arasından turjak ha. Oğlum Peygamberimiz yörün bark göreliň şu Deccal olamasyn nep? Hazreti Umar radıyallahu anh bilen bile gitti diye. Öz zamanında. Oğlum bula Beni Mughale diyen taifaga barıptırla, şu Yahudilerin taifası. O moga İbn Sayyad bir oglancıkmışdyk. Hani belagati yetmedi oglan. Başka oglanla bilen oynap görünmüşdik. Oğlum Hazreti Umar radıyallahu anh diye Peygamberimiz diye Peygamberimiz bizim diyen baramızı bilmetdim diye İbn Sayyad. Oğlum Peygamberimiz gerçine vurdu diye bak bärik deyip ol oglancık gözledi. Peygamberimiz aýtdy: "Aya sen men diýeni peýgamberdigime şahadat berýänmi, boyun alýanmy?" dedi. İbn Sayyad aýtdy: "Hawa" dedi. "Sen peýgamber" dedi. "Ýöne, ey peýgamber" dipdir. Ýani İbn Sayyad kiçik oglan aýdypdyr. "Sen de ohom men peýgamberdigim boyun alýan dämi?" dipdir. "Men de bir peýgamber" dipdir o oglan. Peygamberimiz aýdypdyr: "Âmentu billahi we bi rusulih." Men Hudaýa we geçen peýgamberlerine iman getirýän dipdir. Ýöne senden de peýgamber boljakmy dipdir. Aham şonna bir näçe gurrunla peýgamberimiz bilen ýanky oglan edipdirler. Peýgamberimiz bir näçe zatly sorapdyr, ol oglan Deccalyň berjek jogaplaryny beripdir. Aham peýgamberimiz hey wara qahar gelipdir bana. Şonna ýanyna Umar radıyallahu anh madı. Ola aýdypdyr: "Zerni ya Rasulullah, adrib unuqa." Ya Rasulullah icazet versin, killesin keteýin şylady diýipdir. Öldürüp göwereýinsin diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ýok" diýipdir. "İyyekunhu falan tusallid aleyh ve illem yekunhu fala hayra laka fi qatlihi." Bidaşyň däni Deccal miýa Deccallygyny bilmeýär Umar diýipdir. Eger çyndan Deccal bolsa şol adam, sen hiç wagtda da şunu öldürüp bilmersiň. Hudaýyň qaza o kadary ol geljekdir diýipdir. Eger Deccal bolmasa da biz öldürüp bilmerdi onu diýipdir. Oglan behani diýipdir. Şey diýip de gaýdypdyrlar. Ýöne ulamalar aýdýa, şol Deccalmışdyk diýende wa, ýok Deccal inni gelmeli. Deccalyň bir näçe syfatlary ýanky oglanyna ýokmuşdyk. Meselen Deccal aqim boljak diýip de Peygamberimiz bir alamaty ogul gyýsyz boljak diýdi. Ol oglan İbn Sayyad ulandan sonra ogul gyýyzly adam bolupdyr. Şoň ýalyk bir näçe syfatlaryny okuýman soň Deccal diýilipdirler. Inni gelmeli Deccal diýipdirler. Ýene de bir Peygamberimiziň zamanasynda bolan gurrunlaryň birisi Temim Dari diýen bir sahaba radıyallahu anh Nesrani adammışdyk. Bir wagt Peygamberimiziň ýanyna gelip iman getiripdir. Oham özüniň üstünden bolan bir gurruny Peygamberimize tarif edipdir. "Ya Rasulullah, men bir derýany berdi adam" diýipdir. Bir wagt derýada hey öre ýel gaty bolup, ýagyn gaty ýagyp, biz derýada garq bolup da bir jezira bardyk diýipdir. Gaçyp ýetip bir jezira bardyk, göwege bardyk, türkmen jezira göwek diýýär. Şonu heýwere giň zatly gördük diýipdir şo Temim Dari diýen adam. Peygamberimiz şun gurruny diýeni sahabalara diýenle eşdiripdir ha. Aha men aýtýanym şu Deccal diýipdir. Oham ya Rasulullah şu jazirada şu göwekde giň zatlary gördük diýipdir. Birini gördük, heýwere ennam jany tüýden doly, taşdan doly, özüne de adyna jassasy diýenmişdikler, onu gördük diýipdir. Hulady gören zatlaryna aýdypdyr, giň zatla, ohum bir köwüň içine girdik diýipdir. Şu köwüň içinde bir heýwere helkelli bir ýawuz adam gördük. Mecmu'atun yadahu ila unuqihi withaqan ma bayna rukbatayhi ila ka'bayhi bil hadid.
bir adamı gördük dipdir. İki elini yeňsizine geçirilipdi, demir bilen daňyly koýulypdyr. İki ayağı da te dirine barýança demir bilen daňyly gymyllap bilmän nu özi de bir gözi kör adamdy. Oham biz o bilen gurrunda şollyk dipdir. O bir näçe zatlar bizden sorady, biz de jogabyn berdik dipdir. Oham ahyrda biz aýtdyk, sen kim bolýaň diýdik. Onna inni anal mesih men mesihud dajjal diýdi diýe. Ahyrda öwde men hani siziň üstüňde barjakdyr nip şey diýip aýtdy diýe. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Aha men aýtýan dajjalym şu da" diýipdir. Ýöne ýene de ulamaly gurrun edipdirleke, ol täb ahir zamany çellinläni diri galjak bolsa, insan başarmaya onu. Bu bir jin bolmaly. Süleyman aleyhissalamyň dan koyan jynlaryndan Dajjal bu bolmaly. Dajjal ýene öwde zuhur etjek bolmalydyr. Peýgamberimiz soňra ýene de o da diýen ýerde bada bir enaatadan dünýä geljek Yahudilerin arasynda dädesiniň adyna da Dawud diýerler. Özüniň adyna da Mesih ben Dawud diýip ad takyljak. Öze nirden çyksak inna ad-dajjal yakhruju min ardin yuqalu lahu Khurasan bil mashriq yatba'uhu aqwamun ka'anna wujuhahum al-majan al-mutraqah. Hadisun sahih. Dajjal liptir peýgamberimiz hulasa şu öňki adamlar bolsun ya inni zuhur edip inni dünýäge geljek bolsun her aýtsa bolsun Khurasanyň zuhur etjek dipdir. Khurasanna bizim gündogor tarafymyzda dipdir. Şu Khurasan Mekke Medine'nin gündogor tarafı da şu Khurasanyň zuhur etjek dipdir peýgamberimiz. İzine düşýän adamlarda bir forum adamlar boljak, yüzleri däni bir gyşyk-myşyk bir galkan ýaly, seper ýalyk yüzleri boljak dipdir. Kadim zamanda guruşlarda däni bir ellerini seper alýanmyşdyklarda, hay onna kılıç bilen gurlansaň gyşyk-myşyk bolýanmyşdyk seperle, Türkmen galkanlyya. Bir forum adamlar şoň ýygyna düşýük, yüzleri däni tegelek gyşyk-myşyk agyl burnu boljak da hulasa. Şon ýalyk adam şolaň ýygyna düşýük dipdir. Indi bu zamanyň adamlarynyň üýtgemel haby. Yetba'uhu 70,000 min Yahudi Isfahan. Isfahandan taqriban 70,000 diýen Yahudiler şu Dajjalyň ýygyna düşýükler. Kullan Yahudiyete uğruljak bu o yerler. Özü de gelenden sonra fakat 40 gün yerin yüzünde gezecek. 40 gün. Ýöne Hudaý Taala muňa beren bir näçe istidraşlary evvelki gelen güni aýnyhu bir ýyl ýaly uzak boljak dipdir. İkilenji güni bir ay ýaly uzak boljak. Üçlenji güni bir hefte ýaly boljak. Dörtlenji günden meýlek bärki gülle ýalyk atdy gülle boljak dipdir. Hulasa 40 gün dünýäň ýüzünde gezjek dipdir. Oham Hudaý Taala muňa beren bir istidraşlary, gudraty ki Hudaý dip ýani orta çyksak bir gudrat kökezmeli bolýar-da. Oňa ýani istidraş diýerler. Kafir adamlar bir geň zatlar etse. Aýnyhu Firon, Nimrud özlerini Hudaý diýip geçipdirler. Bir näçe geň gudratlary barmyşdyk olanda. Bir sa heýwara çalazım oba şäher be şäherleri aýlansy. Hemme ýerik ýetjek. Dajjalyň aslan barmazak ýeri boljak diýer. İnnehu la yabqa şey'un minel ardı illa wati'ahu ve zahara aleyhi illa Mekke vel Medine. Barmazak ýeri boljak diýer Dajjalyň diýipdir peýgamberimiz. Fakat Mekke bilen Medine'ge barıp bilmez diýipdir. La pereşteli öwünde duurla barjak bolsalar elçekde Dajjaly. Fakat Mekke Medine barıp biljekde. Başga yer ýüzüne aýlanyp çyksak galmajak yer ýok diýipdir. Dajjal dünýä inse goşun ýygylsa izi Hindde bolar, öwi Ors çykar diýär. Şu Orslar Ermeniler öwünden çykyp istiqbal etjekler. Bismillah. Ondan sonra Brainni heýwara hareketi seri
Şu yılın ötüşü yalık ötüp bar ya, oba şehir beşer. İkilenci ediyani işte, Hudaý Taala şunu diýeni bendelerini imtihan etmek üçin elbetde şu Deccale beren gudratlaryndan yer, göň, ot, bağ, hatta gün, ay, ýagyn hemme zat Deccalın ihtiýaryna boljak, desturunyň eteginde boljak. Näme buyruk etse, oly baýat şoňa görä gymylamaly bolmaly. Hatta Deccal gelmäke 3 ýyllap hey wara horluk, hey wara açlyk däni dünýäň ýüzüne geljek diýär. Hiç bir ot ýowerjek däl. Asıl iyi biçmäne bu arfa buğday berdi dursun. Arfa buğdaýyň otu wa hasyly. Hatta şunu ýemäge de boljak däl ya. Zır hoşk sali bolup, zır ýemäge zat bolmany merdüme bir açlyk geljek. Sahabeler sorapdyrlar, ya Rasulullah, o zaman zır ot da bolmasa näme ýemellipdirler? Peýgamberimiz aýdypdyr, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Şu zamanı her kim şu kelimatları aýtsa, garny doýjak dipdir. Şu kelimatlaryň özi, şu tesbihle şoňa tagziye boljak dipdir. Şonu aýdyp da tagziye etjekler, başga ýemäge zat ýok dipdir. Rawahu Ibn Majah we Ibn Huzayma wal Hakim. Men ibaratlar okuýmaýyn, hemmejiniň mawratda dogry senetli Peýgamberimiziň mübarek hadisleri bar. Ohum Deccal şu gudraty bilen etjegi işi näme? Innehay hoşk sali, goýun, malgara, zır hor bolup, emjekleri süýsiz bolup, şeýdik gezip beren zamanynda Deccal owalara aýlanjak. Bir owa barjak. Ey adamlar, siz gelin men Hudaýdygymy boyun alyň. Men siziň Hudaýyňyz. Ohum görüň göňden näzire ýagyn ýagyp, ýerler näzire ýaşalmana durjak. Maňa faqat Hudaý diýip boyun alyň diýip aýtsak diýär. Ewde. Ohum zeýifil iman adamla, ey Deccal, ey Hudaýymyz, bize bir ýagyn ber, ot goýbersin diýip Deccalyn islemäge durjaklar. Ohum Deccal göňe buyurjak, ey göň, ýagynyň bolsa ýagdyr şulawa diýjek. Ýagyn ýagmagy durjak. Ey yer, näme otyň saklap otyň, göwürt diýjek. Otlaň özi, dereleň özi, şo owaň döwregi ýaşyllap ýany ot barty çykmagy durjak. Ohum malgara bir adyjyk ýedi, basym femrip, emjegini süýt dolup da bolçuluk boljak diýär. Ay Deccal Hudaýmyşdyk diýip täni, şoň Hudaýlygyny boyun aljaklar diýär. Bir näçe obalar. Amma bir näçe imany gawy adamlar Qur'anyň we Peýgamberimiziň mübarek sözlerini zol eşitip täni, min hile we hokkadygyny bilip düşünüp ýören adamlar Deccalyň o hokkasyny allanmany, men Hudaýdygym boyun alyň, olawa ýaly sizi de bolçuluk bereýin diýende, olawa zır boyun almany açlykda ölse öleli, amma ýegany Hudaýdan başgaga maňlaýymyz ýerde goýmaýlypdy imanyny gaýym durupdy, Deccalyň o hile hokkasyny allanjak diýär. Hom Deccal hay ýygyna düşüp ýören nokerleri bilen o owadan çykyp gitjekler, dağlara işaret etjek, gelin diýjek, dağlardan ýarylyp täni ulukon sahrayaly gyzylla, sahrayaly kümüşle, şu owada näme hazine bolsa, Deccalyň ýygyna düşüp gidiberjekler ýöne. Yani gidennin soňlamda adamlary, şoň gudrata barmyş, Hudaýda bolsa bolamal diýdirjek bolup, lep dağlardan, yerlerden näme mädelle bolsa owadan alyp gitjek diýär. Yine bir gudraty Deccalyň, Deccal şayatinleri zıllardan da kömek aljak. Elbette zıllar ve şeytanlar teleka adamlara kömekçi boljak da her bir zamanna. Şu zamanyň jadugörlerine, duaçylaryna, bidirekdäni dua ýazýanlaryna hyzmatkar bolup ýörüşleri ýaly Deccalyň da hyzmatkary boljaklar. Oham ola bilen etjek işi näme? Owa aýlanyp ýa-da, ey siz näme diýip men Hudaýdygymy boyun almaýaňyz diýjek. Eger siziň ene ataňyz ýani şu mahal diýrelik gelse, oham o da aýtsa şu Hudaý diýse boyun alarmyňyz diýjek.
Ola aytjakly sen Huda enatamyz diýeldip biljekmege. Onu diýeldeýin, görüň enataňyz näme diýe. Enataňyzdan eşläňiz da diýjek. Oňam şondan enatasynyň kabryna baryp, "Ey falanynyň dädesi nänesi, turun gelbärik" diýjek. Oňam şeytan kabrdan şoň enatasy şeklinde bolup da turjaklar. Aýny hu öz enesi atasy oňam ýanky adamyň daşyndan aýlalyp, "Ey oglum, ey balam, sen näçe Hudaýa inanman gedipýäň? Biz kabryňa teginde näme etjegimiz bilmän otýuz. Senki wagtyňma inannaşyňa" diýip gelip däni haýyş çekip iltimas edip ýanky oglany Deccala Hudaý diýdirdip de kafir etjekler. Amma ola asl enatasy däl ha. Faqat şeytan iki enatasynyň formasynda bolupdyr. Deccalyň hyzmatkarlary olar. Amma zayıfil iman adam bu Hudaý meniň enatamy diýildi. Enatam maňa şey diýenden soňra men näme diýip ýok diýenip Deccalyň ýüzüne düşýän adamlar boljak diýen. Yeni bir Deccalyň Hudaý Taala ahir zaman bendelerini imtihan edip sinawa salmak üçin beren gudratlary we istidraşlary inna min fitnatihi anna ma'ahu jannatan wa nara fanaruhu jannatun wa jannatuhu narun faman ubtuliya binarihi falyastaghith billah wal yaqra fawatihal kahf rawahu ibn majah wa at-tirmidhi wal hakim. Peygamberimiz aýdypdyr, şoň istidraşlaryň ýene birisi Deccalyň jenneti bilen cehennemi boljak. Sağ gapdalyny cehennem, sol gapdalyny jenneti götüripýär. Amma Peygamberimiz aýdypdyr, "Alynman kezzaba" diýipdir. Cehennem diýip saklap ýöreni asl jennetdir diýipdir. Cennet diýip ýanyna götürip ýöreni cehennem şodur diýipdir. Sizin gözüňizde bereks kökü diýendir diýipdir. O kezzaba alynmaň diýipdir. Ya bir näçe riwayatlerde Deccalyň däni bir gapdalyna sowuk suw badiýa, bir gapdalyna da ot badiýa. Peygamberimiz aýdypdyr, "Fanaruhu ma'un baridun wa ma'hu narun." Rawahu ash-Shaykhan al-Lu'lu wal-Marjan. Ot diýip götürip ýören sowjak suwdur, amma suw diýip içirýäni otdur diýipdir Peygamberimiz. Alynmaň, size beraks etýändir, beraks kökü diýendir zatlar diýipdir. Amma şu Deccalyň her zamanna Deccal zuhur edip de sen şu Deccalyň zamanyny näme etmeli iş wa? Öňçäge Peygamberimiz aýdýar, "Men sami'a bid-Deccal falyana anhu." Gaçsyn gitsin diýipdir. Deccal zuhur eden zamanynda bir tofar adamla däni dağda, derelerde, jingillerde ýaşajak, Deccaly görünjek däle. Oşal adamla da piruz boljak diýipdir Peygamberimiz. Bir moga Deccaly göreýin, "Ey men imanymda gaýym durar, meni da Allah bilmez zag" diýip Deccalyň ýanyna baramaňyz diýipdir Peygamberimiz. Çon şu zamanda men alynmyrnyp barjak adamlar bolar we alynardym Deccaly diýipdir. Cennetin görüňde, oduny görüňde, beýlesi beýläge edip kökdende öz şübhede bazylary bilen, giň sihri jadusy bilen seni rahat imandan çykaryp koýberer, aýagyny taýdyryp koýberer diýipdir Peygamberimiz. Barman gaçyň Deccalyň diýipdir. Amma Hudaý saklasyn, bilýärmi, şu zamanda Peygamberimiz aýdýarda, "Ekseru ittiba'at Deccal el-Yahudu wen-nisa." Rawahu İmam Ahmed. Deccalyň ýüzüne düşük bir Yahudiler boljak. Ola inşallah taala öwgde bir gurrunde kelasda inşallah agzar Yahudlar şu mahallamdan belkim mundan öňçäk Deccalyň geljegini gözleşip otyrlar we Deccaly arka boljak da Yahudiler. Şu mahallamdan Deccalyň geljegine teýýarlyk görüp arka boljak bolup teýýarlyk görüp otyrlar. Amma ýene bir Deccaly beter allanjakly zinanyla diýipdir Peygamberimiz. Zinanyla beter kän allanjak Deccaly. O näme diýip wagşoň ýanyna barmaza rahat boljak ahyrym, guturjak. Amma zinanylaryň bir pis kılıgy, bir gurrun bolanda, bir şawşaw bolanda
Bazım barya da şu näme göreyin, bir zat işleyin, näme qaşo. Şu zamanda da bir üýşmelek bir şäherde bir zatda da bir habar bolsa, zörýöni üýş barýalaşyny görmäge. Şıkkılıkları şomoga däni ziyanlaryna tamam boljak. Deccal turupdyr da Deccal zuhur etipdir dip zinanaly üýş barjakly Deccal görmäge, amma hemmizi kafir bolup däni kulu boljakly Deccal. Biz evvel ketmelişiňiz Peýgamberimiz "Felyana anhu qaçyň" dipdir. Dağlarda, derelerde, kış yurtlaryňyzda, owalaryňyzda geziberiň Deccal gelmäke dipdir. Amma bir moga Deccal'ın girini düşsün näme? Peýgamberimiz şähet aýdyk gidipdir ha Deccal'ın gurruňyny. Yaman zat tabi. Adamyň imany bilen oýnaýan zatda. Dogry Fironuň afet belasyndan güýçli bir Deccal'ınki. Ya ibadallah fasbutu dipdir Peýgamberimiz. Deccal'ı ruberu bolup Deccal'ın eline düşseniz, hey bir mugabilinle sabit kadam bolun, onun cennetine ağlanıp, soğuk suuna ağlanıp, ya cehenneminden korkup, imanınızla beraman dipdir Peygamberimiz. Ne etmeli? فَلْيَسْتَغِذْ بِاللّٰهِ وَلْيَقْرَأْ فَوَاتِحَ الْكَهْفِ. Yadınızda olsun ey musulman valla. Her bir musulman bilmeli zadi, Sure-i Kehf'in evvelki 10 ayetini Deccal'a satışan mı okuysan, Deccal sana edebilecek işi olmaz diptir. Eğer şu ayetleri okuyasan maha, şun cehennem dip kökediyen sana gözüne cennet görünüp durur, cennet dip kökediyen cehennem görünür, näme diye apaşkara bolar diptir. Sana diyeni sehri cadu edip bilmez. Sure-i Kehf'in başını okuyun diptir. Her cumgada da Peygamberimiz Sure-i Kehf'i evvelinden ahirine okuymaklığı da yani sünnet edip koyupdur. Okuyanda da bir 15 daqiqa, 20 daqiqa vaxtın alya. Heftede bir cumga onun içinde hem o cumgadan o cumga şoňa nur bolar dipdir, hem Deccal'ın fitnesinden asagaman galar dipdir. Etmeli işmeden biri ha. Şu Deccal gelen vaxtında bir adamlan birisi Deccal'ın ruberusuna barmalı boljak diye. Peygamberimizin mübarek hadisi var bu mawrutda da. Oham Deccal'ın ýerine düşüp ýören adamla bir musulmany tutjaklar. Indi Deccal'a ruberu bolsaň näme etmeli? Şol adam ýaly bolaň diýip Peygamberimiz aýdypdyr da. Ol adamy gyssajaklar, ey falany, biziň Hudaýymyza iman getirýärmi, getirmeýärmi? Kim ol? Mesih ben Davud. Yani Deccal'la. Ola adam aýtsak, baba Hudaý boljakmy ondanla? El çekin allanmaň diýjek. Oham ýanky Deccal'ın iýine düşüp ýören adamla hay muny gurmagy durjak. Öldürjek boljaklar. Amma içindäki bir näsel aýtsak öldürmäliň. Akdeýliň Deccal näme hukmetýär? Öz Hudaýymyň ýanyna elçeýliň, kökedeýliň muny diýip oham elinden tutup Deccal'ın ýanyna alyp barjaklar. Deccal mundan sorajak, ey falany diýjek. Men Hudaýdygyma iman getirýärmi, getirmeýärmi diýjek. Ol adam näme diýjek? Dogry Deccal'ın ýüzüne bakyp, bir özi kördünni Hudaý boljakmy diýjek. Senden Hudaý boljakmy? Hudaýy bu dünýäde biz görmeýäs. Sen näzire görünýän şu mal bize diýip dogry jogap bermäge durjak. Aýende daha. Oham Deccal qahary gelip vurun şunu diýjek. Qaw edip beriň. Muny diýany vurup, yenjip, heýbere kötöklep, soňram ýene de turjaklar. Deccal aýtjak, ey falany, inni iman getirýärmi ýa getirmeýärmi diýjek. Amma ol adam ýene gygyrmagy durjak, ey adamlar, baba Peygamberimiz aýdyp gitmäpdirmi bir özi kör Hudaý bolmaz diýip, şunu nirde Hudaý bolmaly, nämege allanýaňyz diýip ýene gygyrmagy durjak diýe. Deccal qahar gelip, şo moga diýany eline kılıç alyp, şo adamyň ýeňsesinden vurup, tä dawanda barýança 2 bölüp oklajak diýe. Dogry öldürjek, 2 böljek, bir gapdal beýlek düşjek, bir gapdal beýlek düşjek. Oham Deccal, maňa inanjak dälmi sen diýip, eline kılıjy bilen 2 gapdan ortasından geçecek beýlek şeýler. Oham, ey adamla diýjek, maňa iman getirmeýän adamyň sezatyrsy diýjek. Amma
görün men Hudaýdygymy ýene-de gowy düşünjek bolsaňyz, ölüýini de diýreltýändirin men dip, ol adam aýtsak, "Ey falany, tur gel bärik" diýjek. Ýa-ni ölüp ýatan adama. Ýa-ni adam iki gatdaly bir-birine seplenipde ýörtüp barjak Deccalyň ýanyna. Deccal aýtsak, "Inandyňmy, inanmadyňmy?" diýjek. "Ey Deccal, kezzapdygyň öňküden beterde inandym, ýalançy, bir gözi kör Deccal diýjek." Awam şonda Deccal gaharlanan kişi bolup ýene-de öldürjek bolarda, amma ol adam gıygırjak, "Ey adamla, şu Deccal beni bir gezek ölüp diýreltdi, inni öldürüp bilmeýär meni. Aha gözäňiz" diýjek. Deccalyň bir başarmaýan zady, bir nefer bir öldürüp diýrelse, ýamyşgap öldürüp bilmeýär diýär. Aha her näzire men öldürjek bolasyn, başarmarşy, gelin gözäňiz diýip aýtsak ýanky adam. Amma Deccalyny öldürüp bilmejegini bilýär. Şondan qahar gelen kişi bolup, "Sen jaýyň cehennem" diýäkany ýakasyndan tutup, oklajak cehennemle garşyn, ol adam gönünüp jennetiň isine düşýär. Peýgamberimiz aýdýar, bir ulu şehitleň biri boljak, olakon şahadat magamyny aljak şol adam diýär. Deccalyň öwünde jur'at bilen korkman, Peýgamber janyň mübarek hadislerini eşden soň, gylygyna ýetik bolan soň, Deccalyň kezzapdygyny bilip, korkman jur'at bilen durjak. Deccal ahirde cehenneme okladym diýjek, amma o jennetiň içine girecek. Deccal Şam şerife garşyn uğrajak. Şam şerifde musulmanlaryň elinepde Hazreti Mehdi aleyhisselamyň feth edip hukumeti däni, şoň musulmanlaryň hukumeti goýuşy bilen şu Şam şerife barjak kulasa. Aham Şam şerife barypdy, şolada da şujura öz hudaýlygyny iddia edip duran wagtynda hol Mehdi aleyhisselam serwalary bilen Konstantiniýany feth edip durdular. Şumalyň İstanbulyny, şonda şolaň arasyna habar geljek. Ey musulmanlar, öňküden beter olakon afat bela gelipdir. Deccal siziň oglanyňyzy kafir edip ýörtüň ýetiň dip däni habar geljek diýär. Şondan ýanky musulmanlar, ýanky serwallar Mehdi aleyhisselam hemmejikler bile ýerine öwürilip däni Şam şerife garşyn geljekler. Aham bula ulu gurşatjekler Deccal bilen hemmejikler de teýýar, ellerini kılıç alyşyp musulmanlara. Deccalyň da bir tofar serwallary bar. Yahudiler ýerine düşüp ýerler. Arka wagt gelip ýerler. Aham bir gün ertir namazy okyp gurşy başlajak diýip duran wagtlarynda ertir namazy üçin sofuq adan çekip tekbir aýtjak. فبينما إمامهم قد تقدم يصلي بهم الصبح. Şonda däni Hazreti Mehdi aleyhisselam öwe geçipde tekbir aýdyldy, erçi namaz okuljak bolupdy da. Sep bolup musulmanlar durlar. Şonda Mehdi aleyhisselam öwe düşüpde namazyny başlajak. Şomoga başlamaka iz nazala aleyhim İsa ibn Meryem على نبينا وعليه الصلاة والسلام فينزل عند المنارة البيضاء الشرقية دمشق واضعا كفيه على أجنحة ملكين. Şoma oğdani göğünden bir güfürdü gelecek. Musulmanlar Hazreti Mehdi hemmeci yokarlarını özecekler. Görse de yani defeden Hazreti İsa Mesih, İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam her elinde bir pirişten kanatından asylyp da göğünden yere injek diýär. Dogry Peýgamberimizin aýdýany şo mahal boljak. Hazreti İsa öldürilmäni göğüň alkydyldy da. Hudaý Taala ýanky aýatda wady gurrunlar geçdi. Şo moga Deccal bilen indi uruşuljak diýilip duran wagtynda göğünden Hazreti İsa aleyhisselam her elli bilen bir periştan kanatından asylyp da yere düşjek diýär. Dogry ýewde Hazreti Mehdiň ýanyna gelip, oham sepde jaýlaşjak diýär. Hazreti Mehdi yemşil qahqara liyetaqaddama İsa yusalli bin nas. Bi Hazreti Mehdi däni izleyin sefe girecek diýär. Imam bolup öwüşdi da. Hazreti İsa gelenden soňra ýyde geçjek. Näme dip? Ey İsa sen peýgamber adam, menke ýöne bir weli adam, bir musulman, sen peýgamber, sen gel öwüs imam bolup däni öwüdi ýyde düşjek.
Amma Hazreti İsa aleyhisselam şun iki gerşinden saklap, ey Mehdi, git özün imam bol, fe inneha leke uqimat. Biz namaz sana üçün tekbir aydıllı ahirim. Sen imametin üçün tekbir aydıllı. Gel özün imam bolaver deyip, Hazreti Mehdi aleyhisselam imam bolup da, Hazreti İsa peygamber şun izine düşecek. Şun izine iktida edecek. Bu ummatın ulukun iftiharatlarının biri. Ki ummatın bir tanesi imam olmalı, geçen peygamberlerin birisi onun izine iktida etmeli. Tekrimetallah hâzihil ummah. Hudaýyň ulukun birin kerameti şu. Hazreti İsa peygamber olsa da, ey Mehdi, bu namaz sana üçün tekbir aydıllı, sen özün imametin bilen bol, men sana iktida edecek deyip imam olsa, izine düşecek diye. Ve Hazreti Mehdi imam olacak diye. Hulasa Hazreti Mehdi namaz okuyup, erti namazı, ulu musulmanlar bilen namaz okuyacaklar, hani salamlaşmağa, görüşmeye vakti yok. Näme dip? Çonnany şähriň daşynda ýanky kafirler, Yahudiler Deccal gurşak bolup taýýar bolup gelip otyr ahirim. Şonda Hazreti İsa musulmanlar taýýarmyňyz diýjek. Musulmanlaryň hemmejigi taýýar biz diýjek. Ferwalla taýýarmyňyz? Hemmejigi taýýar biz diýjekler. Şondan Deccala garşyn uğrajaklar. Şäherden çykdylarmy çykdy? Hazreti İsa aleyhisselam yankı kafirlerin yanına karşın gidecek. Sonra Deccal öňde da men Hudaý deyip birden gördi Hazreti İsa ve musulmanların arasında Hazreti İsa'nın haybatından korkup edip yürünüşüne utanıp aslında duz suwa atılanna eriyen ýaly olup erimäge durjak diye Deccal'ın özi. Hazreti İsa'nın haybatından korkup su olup erimäge durjak diye. Amma Hazreti İsa aleyhisselam şoň ýanyna kowlap ahirde da Demeşkyň bir Lut diýen gafasyna tutjak. Ohom inne li fike zarbatan lam tasbiqani biha. Ey Deccal, şumada çellin bir zerbämi saklap ýan hiç kime vuramak, şu zerbämi sana vurjak bolsakla otin, şuň kun sana vurjak diýjek. Kılıcı bilen Deccal'ı bir grupta Deccal'ı şolada tikke edip öldürecek diye. Hazreti İsa aleyhisselam ezbes haybeti va peygamber adam bolan soň heminki burnundan ağzından dem çıkanna Yahudilerin üstüne düşüp däni her demi ki Yahudilerin üstüne düşýär, Yahudiler hotma-hot ölüp yıkılışıp ölüp yatıverýänmişdikler. Aham şondan ey musulmanlar başlan vurşy bir Yahudi de koyman aýryň dipden Hazreti İsa buyruk etjek. Ol serwazda Hazreti Mehdi hemmejikler vurşmaga durjaklar. Onu vurşturjak. Amma Hudaý Taala'nın nusrety kömegi bilen Yahudilerin barsyny kırıp aýyrjaklar. Olaň başlygy Deccal evvelin adam ölen soň hemmejiniň yüreginde korku bolan soň bir jallar da boljak da musulmanlar keyfini öldürmäge durjak Yahudini. Keyfini öldürmäge durjak. Peygamberimiz aýtýar-da: "Tuqatilunal yahuda fatusallituna alayhim hatta yaqula al-hajar lil-muslim hada yahudiyyun faqtulhu." Rawahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Merjan. Siz şu zamanny Yahudiler bilen gurşarsyňyz diýipdir Peygamberimiz. Ahirde de Yahudiler kaçıp sıfıp bir daşın aňyrsynda, bir ağaçyň bagyň aňyrsynda, diwaryň aňyrsynda nerde baryp bokunsa bara, şu daş kıygırmaga durjak. Ey musulman, men arkamda bir Yahudi var, gelşin öldürsün diýip diwar daş demir kıygırmaga durjak diýe. Bir Yahudi goýman kırıp aýyrjaklar soň şon bogy diýipdir Peygamberimiz. Aham şondan Yahudilerde zır dargadyp hemmejini aýrandan soňra Hazreti İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ki Hudaý Taala Kur'anna ve innehu la'ilmun lis-sa'ah Zuhruf surasyna aýdýar. Hazreti İsa kıyametin bir alamatydyr diýär. Kıyametin alamaty boljak şol. Kıyametden öňçek Deccal Mesih'i öldürjek, aýyrjak aradan Hazreti İsa Mesih. Oham on fermanlaryny Kur'andan sonra İsa aleyhisselam inni musulmanlar bilen salamlaşmaga durjak.
Hazreti Mehdi bilen, Fervanlı bilen, yeke başka yurtlardan musulmanlar gelip Hazreti İsa bilen salamlaşacaklar. Hazreti İsa her hayfının cennette jaýlaryny aýtyp berjek. Ey falani, berekella, Hazreti Mehdi'nin arkası bolup, serwazy boldun. Sen Cennetil Firdawsda falan yerde jaýyň bardyr, boşluk diýip boşlajak. Ey falanowa, siz deçjala aldanmadyňyz. Sizin jaýyňyz cennette falan yerde diýip her hayfynyň cennette barjak yerlerini çellin boşlap aýtyp berjek. Şeýdip de musulmanlar bilen görüşüp salamlaşyp durmaga göňden Hudaý Taala tarapdan ilham geljek. Ey İsa, inni deccallan olakon yine bir afet bela sizin öňüňizde geldi ki inni ölüşüp vuruşup da öňünde durup bilmeýäňiz, kaçın gidin dağlara çıkın diýip Hudaý Taala tarapdan buyruk geljek. Bu kim? Ya'juj Ma'juj geljek. Kaf dağını deşip de Ya'juj Ma'juj musulmanlaryň üstüne yer yurda yayrap yani hemme zatlar dargadyp barýarlar, iýip barýarlar. Aslan öňünde durup boljak däl. Hudaý Taala İsa aleyhissalama aýtjak, git musulmanlar bilen gidin dağlara, Tur dağyna çykyn, ondan bukundan durun, oň öňünde durup bolarýarlar diýjek. Hatta şolaň vahşigerdigi bir öwde hani gurruňy geler, hemin derýasy Hazar wa. Şun bir başından girjekler, Peygamberimiz aýdýar, derýasy Tabariye diye. Buhayratut Tabariye, yani derýasy Hazar. Şun bir gapdalyndan girjekler bir gurusy. O gapdalyndan çykanna derýada bir gaça suw galjak däl. İkinji gelýän taýfa şu derýadan geçenne ola näme diýjek? Ey bir wagtda aşylada bir suw ýatan bolmaly, palçyk görnýärdi diýjekler. Şu kadar dünyanın yüzünde su koyman, derya koyman, bağ koyman, ot koyman, zır dünyanın yüzünü helak edip başlayacaklar. Hatta yılan içiyen navaza imağı duracaklar. Özleri de insan bir yani. İnşallah